Bu gezek nemis dilini Aýdymaydan Berdimuhammedow ýene görenleri haýrana goýdy. Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 21-nji dekabrda döwlet telewizionysyna nemis dilini aýdymaýtdy. Döwlet telewizionysynyň maglumatlaryna görä ol bu çöküşini ýetip gelýän täze il münasibetli geçirilen dawarada ýerine ýetirdi. Durmuş nenen owadan ýen sözler bilen başlanýan bu aýdym häzirki wagtda diňe bir ýurt içinde däleýsem, daşary ýurtlarda da dinleýijileriň ünsüni çekýär. Dünýäniň iri habar serişdeleri şol sany Russiýanyň Russia Today telekanaly Berdimuhammedowyň nemis dilini aýdan täze aýdymy barada dünýä jemgyýetçiligini habarlatdy. Durmuş nenem owadan diyar nenem nurana geltäze ýyl şan berip bu döwletli döwrana. 21-nji dekabrda prezident Berdimuhammedow döwlet telewizionysyndäki aýdym sadly soňky çykyşyny Agtygy Kerimogly Berdimuhammedow bilen birlikde ýerine ýetirdi. Onun ýerine ýetiren aýdymy sosial media ulgamlaryna şol sany Twitter'de dürli tesbirler bilen paýlaşylýar. Türkmen prezidentiniň nemis dilini ýerine ýetirýän täze aýdymy barada maglumat paýlaşýan dürli milletleriň wekilleri aýdym sada tomoş edip özlerine dören duýgulary haýran galmak bilen beýan edýärler. Türkmenistanyň prezidenti dünýäde bir ajaýyp akgully maksada hyzmat edýär. Ol hemmelere hemmeladyň mundan has we tererwet bolup biljekdigini ýatladýar diýip Bahty Nişanow adly Twitter ulanjysy ýazýar. Courtney Finger adly ulanjy videonyň aşagyna bu ajaýyp diýen ýazgy galdyrypdyr. Ýöne näme üçin ol nemis dilini aýdymaýdýarka diýip beýleki bir Twitter ulanjysy logika ýöretjek bolýar. Aýdym ýakymly heňi kalplary tolgundurýan sözleri bilen ähli dinleýijilerde unudulmajak täsir galdyrdy diýip Türkmenistanyň döwlet medeniýeti aýdymyň wasbyny ýetirýär. Blumen Ömeran wieder Freude Krone Lass uns leben heute all mit Herzensjubel erfüllen wie die Sonne. Bu Merkez Aziýa ýurduny prezidentlik etmek ýa-da iş. Ýöne bu işde görnüşinden öz güýmenjäň bilen meşgullanmaga wagt tapsa bolýar diýip Russia Today telekanalynyň internet neşri prezidentiň aýdan soňky aýdymyny tesbirleýär. Ýurdu 3 möhletden bäri başda tonluk edýän ýolbaşy Yamaha pianinoda saz çalyp bir tarapdan türkmen ingliz we görnüşinden nemis dilini aýdymaýtdy. Ýöne gurulungsuz bu kyn boldy. Beýleki näbeli sesleriň arasyny nemis dilini aýdylan käbir sözler anyk eşitse bolýar diýip Russia Today Türkmen prezidentini taryplaýar. Türkmenistanyň Kronikasy neşri prezidentiň täze ýerine ýetiren aýdymynyň videosyny YouTube kanalyna goýdy. Bu videonyň geň tarapy haçan prezident nemis dilini aýdyma başlanyny Germaniýa Federativ Respublikasynyň kansleri Angela Merkel'in alжыраyan keşbi videonun arasında yarım sekundluk peyda bolýar. Russia Today prezidentin nemis dilini ýerine ýetiren aýdymyny Twitter'da paýlaşyp, onun aşagyna Angela Merkel'in gülüp kellesini kakýan videosunu ýerleşdirdi. Mundan ozal Berdimuhammedow türkmen we rus dillerini aýdymaýdypdy. Hatta onun rus diline ýerine ýetiren Garagy adly aýdymy Özbegistanyň Zor TV telekanalyna geçirilen hit paradda ses aldy. Сотней пути был караван, а впереди опять бархан, еще бархан, куда ни глянь, везде песок. Sosial mediadaky değişli maglumatlardan çen tutulsa görnüşinden prezident Berdimuhammedowyň täze aýdymyny dinläp, oňa tomoşa edenler näme sebäpden onuň nemis dilini aýdymlygy bilen içgini gyzyklanýan çemeli. Gurbanuly Berdimuhammedow 2016-njy ýylda Berline sapar edip Germaniýanyň kansleri Angela Merkel bilen duşuşdy. 2018-nji ýylyň iýul aýyna The Economist neşri Türkmenistanyň Germaniýadaky banklarda 23 milliard dollarynyň bardygyny ýöne bank hasaplarynyň eýeleriniň nämälimligini habar berdi. Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady krizislerinden birini başdan geçirýär. Halkara media serişdelerine prezidentiň aýdýan aýdymlary ýa-da onuň beýleki güýmenje maksatly çykyşlary has giň meşgullyga eýe bolýar. Awraýly halkara hukuk toporlary Türkmenistany adam hukuklarynyň şol sany metbuat azatlygynyň ýagdaýynyň gözgöýüni aýdyp gelýär.